Alo? Mayajan, gowum gyzym. Howejy, şu wagt owa gaýdyp barýan. Duralga da ýetip barýan. Maya, daýdaňlara bardyňmy? Howejy, keteniňe meltip berdim, daýdama berdim. Gyzym, Mayajan, owada ýağış ýaq başlady. Şäherde de ýagýarmy? Ýok, intega ýagan ok. Ýöne ýagjaga bolýaçy. Şeýlemi? Kem garanka galma bur gyzym. Bolýaçy, gije galmajak bolar. Boran gyzym. Sağa man gel. Bolýaçy, sag bol. Vay, munuňyz näme? Saýawan. Aýryň saýawanyňyzy. Aýyrsam siz edilersiňiz. Edilmen, aýryň diýen, edýäniňiz näme? Men sizi ýagşydan goraýan. Meni goramak gerekken. Ilin görse näme diýer? Eger çekinýän bolsaňyz, şu saýawan alaýyn. O sizi ýagşydan gorar. Gerek däl diýdimi? Men size diýdime gerek geldi. Vay maksat daşarda ýaşyň ýagaýşyny. Jigim geldiňmi? Hawa geldim. Hawa, ýagyş. Şugun ütgeşik gün. Ýaşam ütgeşik ýaýa. Bak, damjalyň owadyny nisene. Ütgeşik? Damjalyň owady? Meni ütgeşik tat göremek. Ýagyş şawırdap dünýäni suw siletdi. Saýawanly bolanman bir gowzat. Saýawan? Mehri, sen bu saýawan nerden aldın? Vay, nereden alaryn? Öýden alym. Maksat sen bu saýawan birinji gezek görýän ýaly boldyňla. Yok, ben bilýän. Bu men saýawanym. Yok, bu Muradyň saýawany. Howala. Biziň saýawanymyz meňde iştirok. Ýoksa da maksat, hansyň saýawanyň? Öýüňe medilipsiň ölen öýden saýawansy çykypsyň eken. Saýawanymmy? O da bir ýerde bolmaly. Maksat sana bir zada bolýa. Sen kelläň başga ýerde. Yok. Ýöne bir zat ýadyma düşýärdi. Näme ýadyňa düşdi? Ay ýöne. Yer bolýa. Aýtmasaň aýtma. Şonda için kümledi. Bir
çekdecek yaşa edilip durunu Silap dursun ışığa düşen asmanın Coşlarına sığman ağlayanını Men bolsa yoğuşa çete seçtim de Tuttum seni üstüne sayavanımı Bağışla